Salam hormatly vatandaşlar, здравствуйте, dörgeý Türkmenistançy. Bugün şol aradaky pully meseleni ýene täzeden gaýtalap düşünüreli. Sebäbi ol gurrun umumy halkyň içindäki, ýurdun içindäki pul aýlanşygynyň gurruny däl. Ol aýlanyp beren pul Türkmenistanyň karga bilen ýanky ýegenler, Türkiye onun sari yere getirilen pul, sari yerden yine dövizleri paylanyp, yine de onun yanında ahira aylanmam şol yankı kim şol Türkmenistan bilen şertnama bağlaşıp, o şertnamada da şol yankı dolardan başka yine de şol manatlı töleler bar olsa, şolun peydası bar deydi. Yönü hükümetin yol başçısı Haramdağ Berdi Muhammed'e bu mesele ne derecede koşuluyor? Nem için adamların hem mesela bankamadın ağzına dağılan, nem için şolar hissat alıp bilenak, nem için ol şertnamanı bağlaşanına arasına manatlı ediyor da ol yeköze otayda var haklı yetenek mi? Otayda onun görüyen girdecesinden elbette paylaşılyanlar. Yönük berde esası mesele nem için millet bankamatlara dağılgı. Onu başka hilen çözüp bolyara Sovet Soyuz dövründe bolan işler bara. Bolmana talon meriyalarına çörögü talon meriyadılar. Çekler ediyadlar. On yolu bara etçek bolsa. Yani edesi gelenak. Nemçin edesi gelenak. Edesin gelmeyenin sebebi doğru. Yurt bankrotmuşun kızıl pul gelenak. Doğru ol orsiyet bilenim şertnamada utulli. İranlar bilenim bir cedelleşti. O tağım o gelen pullar önküyalık gelenak. Önküyalık kızıl pul gelenak. Yani pul bara. Yani ol pulu nem için millete verenak. Mesele şunno. Meselen düýbi şunno. Eger de biz şol yankı bir hükümet binasyny täzeden, tribunadan gurubilýän bolsak, bir Aşgabat siti, Ahal siti diýe ýene şoňa meňdeş biderek, bimany guruluşluklara pulumuz ýetýän bolsa, täzeden Türkmen başı banky täzeden gurnap bilýän bolsak, egerde biz ýene de bir topar gasyinçalar salyp bilýän bolsak, Türkmenistana ýyl boyu 20 000 adamdan kän gelenak. Emma mun salan gasyinsa 2 milyon sağdır yara. Kim için salınıyor bu zatlar? Sebebi eden oğurluğunu başlarına da sonra devamat edenler esası kuruluşundan ediyor. $1 yerine $5 bakatın kesiyede şon üstünden girdeceğini hem özü hem şon kim bilen şonu işleşen mi şonu paylaşıp veren adam. İnni şol esası mana nem için bir onu bir aylık bir on şu pul bar bolýan bolsa adamlara pul berip bolyara. Bolýan ekene şol belli bir derejesini şol gyzyl puly şol ýani gyzyl pulun ýerine şol aylygan berilýär. Eger adamlar aylyklaryny alýan bolsa olar şol gerek iýjegini, işşegini, çağalaryny geýindirjek bolsa mümkinçiligi bar. Emma hakykatda bu esası pulları gerek bolmajak tarafa guruluşuklara siňdirýärde halka o pulu berenak. Dine öz behwidiniň, öz nevsiniň eşegi. Şondan pulu öz çekýär. Millete pulu berenak bermeýäniň birinji sebäbem egerde millette pul bolsa, şol aylyk wagtyna alınsa millet gelecek bazara, bazarda harit yok. Eger häzir milletin hemmesine şo pul bolsa, şo pul bilen millet bazara gelse, bazarda millete yeterlik harit yok. Iň gorkly yeri Haramdağyň gorkly yeri şol. Millet howsala düşse, alňasap başlasa, ondan milletin öňünde durmak kyn. Pulumuz var, näme üçin harit yok diýe. Diýeli. Ene häzir Mintorun eýesi var, on vice premieri var, seredip ýörler. Ýylyna her ayda orta hasap bilen $9 milyon gerek, Türkmenistana gerekli harit girer ýalat. Emma şu wagt, ene diýil dekabr aýynyň özünde diňe şu Nowy godyň öňüne bar beren puly $3 milyon. $1 milyon alma üçin, $1 milyon mandarin için, $1 milyon apelsin için.
Ne ananas yok, ne banan yok. Ne için ediyor şu zatları? Millet çörek bilen su bilen olsun. Azatlık yadına düşmesin. Niyeleden çöreğin tapşağını bilmeyiyorsun deyip ediliyence oyun. Yoksa şol bimani, gereksiz kuruluşlardan pul yığına çekilip millete verilse haridam getirip bolya, aile merip bolya. Mun korkusu başka. Ol hakta men gelecekte yende gurrun ederim sebebi daş tögüreğini, ınamlı adamlarını u izinden bir basıp gırgına salıp diyor. İnne bunu koramalı adamlar onu koramağa çekin yerler sebebi bulun hemmesinin barcak yeri ovudan nepe. Ol hakta men gelecek çıkışımda ne size gurrun verer nasip olsa. Sağ olun, salamat olun. Halkın hakkı var. Narod imeyit prava.